sizin bankyňyzdan sarp ediş kardyny aljak bolýan we näme resmin hamara gerekdigini öwrenäýin geldim. Bizim bankymyzda sarp ediş kardyny almak üçin müşteriň pasportyny nusgasy, rehmet depterçetini tasdiklanan nusgasy, aylyk rehmet hakyny guwanama we ýaşaýan ýerinden guwanama manfaaty bolmaly. Bizim bankymyz öz müşterilerine sanyly kardy hyzmatyny hem hödürleýär. O nähili bolýan sanyly kardy bolan. Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlar Täjirçilik Banky müşterilerine sanyly kardy akçam goşunlygyny ködürleýär. Akçam goşunlygyny halkbank.gov.tm salgydan öz akçam telefonlaryňyza ýüklemek arkaly bankymyzyň ködürleýän sarp ediş kardyny almak üçin ýüz tutmany online görnüşde iýerip bilersiňiz. Onda kardy näçe götürüm berýär, näçe ýyllyk möhletden berýär. Kardyň möçberi 60.000 manada çenli, möhleti bolsa 3 ýyla çenli. Götürmek hem 10 götürüm. Men onu zamançymyň hem resmi namalaryny ýaňlap gelýän ýanyňyza. Sarp ediş kardyň üçinçiligi hem bir san zamançy ýa-da zamançyňyz ýok bolsa, ätäşlenler şuramasy zaman durup bilýär. Akçam goşunyny arkaly müşterilerimiziň pasportynyň we aýlyk rehmet haky geçirilýän bank kartynyň maglumatlary we kardy taryhy awtomatik usulla barlanylýar we anyklanylýar. Şol sebäpli müşteriniň kart kirişdelerini almak üçin bankadyň bir gedek gelmegi ýeterlik bolýar. Men onu öýde oturan ýerimden öz maglumatlarymy ýüklep kardy alyp bilýärmi? Hawa, bizim näme soraňyz bolsa 40-49-77, 40-49-71 belgili telefon numurlary jaňa bilersiňiz. Olar biziň işimiz hasa maksatlaşdyrjak onu. Bankyň esasy gymmatly müşterilerdir. Halk Bank. Bankyň esasy gymmatlygy müşterilerdir.